Salam aleýkum hemmäňize. Şu gün bir şunaka efir edesim gelip oturan. Sosial medianyň wažnylygyny podçerknut edesim geledi. I koý-kakoý primerlar bilen, bolup geçen zatlar bilen şony sizlere ispat etmäge çalyşayym. Hawa. W osnovnom şu Hatda daže şunda aýdyp bolady, to što şu gün jan güvenliğimiz bizleriň özümizi öldürtmemek üçin birinji edibiljek işimiz hawa, это sosialnaýa media. Dawayte şu gün ine şu günki samy osnovnoý Gepleşilip oturan bütün Türkiýede gündem bolan zadyň biri Narin, Narin meselesi. 8 ýaşly gyzymyz öldürildi. I bu gündeme düşdi. I bütün Türkiýe şuny hazır takip edip oturan. Bütün Türkiýe. I bilesizlermi? Ot kandy desem sizlere. Eger-de şo zat mediýa düşüp-de, düşmin, owa, zat edilen bolsa, ört-bas bolardy üsti bunuň-da. Halk, blogerlary, watandaşlar, bütün adamlar, bütün Türkiýe seferber boldy ine şu iminno Narin temasynda. Bilesizlermi, to što şu sekiz ýaşly gyzy öldürdiler, hawa, agajyň tekine bagladylar, 19 gün soň tapyldy bu gyz-da. Hawa, i halk adym-adym şony takip etdi. Şony hökümetden talap etdi-de, şunuň skoreyşiý zadyny, çözülmesini, günä kim şuny eden bolsa, şonuň tapylmasyny. Soň i owa tapyldy haly gidip oturan rasledowaniýa gidip oturan kim nime etdi karoçe bir semýa eden bu işi da. Takže bizler şu zady Kazahstanda gördük iminno saltanat temasynda saltanat saltanaty ene Bişimbaýew bar a bywşiý ministr finansowa bywşiý ministr finansow da şo urup öldürdi i kazahlar men prosto priwetstwuýu da kazahlary şo zada Prosto izin bermediler. Do konca durdular. Do konca ta şo i açyk sud istediler. Owa. I do konca şu zady alyp gitdiler. Owa. I basdylar Beşimbaýewi. 24 mi, 23 mi, 25 ýylamy, тоже ne pomnю da, çesno. Basdylar. Garaňlar. Imin Narin temasynda eger-de şu sosialnyý media bolmagan bolsa, realno ony başga bir hili, может bu ämekisi, garyndaş kowumy başga hili ýapyp biletdi muny. Saltanatda hem Saltanatda ministr, bywşiý ministr finansow, o tak puly köp unda. W lýubom sluçi bu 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 delany zamýat edip biletdi. Kim koýmady? Media koýmady. Kazah halky koýmady. Dogrymy? Bloger, žurnalist, aktiwist, kim bar bolsa sosialnyý mediada hemmesi bir aýakdan dowam etdiler. Basdylar. Indi gelemiz ýene bizere, türkmen halkyna gelemiz. Türkmen halkyna gelemiz. Bu aýtmaly muny, muny aýtmasaň bolmydy. Muny hawa köpüňiz aýdyp bilesizler. Hawa Alişer sen halka bir zat diýjek, koneçno aýtjak. Koneçno bilsinler, što takoýe sosialnyýa media da. Ine ikita primerimiz bar. Tursiýadan i Gazagystandan. Özümize dönemiz. Türkmen halkyna dönemiz. Bizleriň gyzymyz Güljemal Jumamyradowa 20 ýaşy dolmasyna 2 gün galan bir ýaş gyzymyz. Hawa. Baýramalynyň Guşly obasyndan, Mary welaýatyndan bir ýaş gineýnak gyz atasy bilen Aşgabatda işläp ýöridi. Özleri beş dogan. Hawa. Atasy bilen Aşgabatda işlidi. Enesi Gülälek Tursiýada işläp ýöridi. Beş beçe bakmaly. Hawa. I bakmaly, daže buduşysyny oýlap goýanlar, oýlap goýdular-da, ony bu ýere goýamyz, ony munda edemiz. Hatda şu gyzçanyň, Güljemalyň kätde miçtasy bardy. Baýramalyda, öz obasynda bir kiçginegine seh açmaga-da, tikin sehyny. Tikin sehyny açmaga. I günleriň bir günde atasy bilen Aşgabatda işläp ýöridi. Çasnyň biriniň öýünde, sehynda işläp ýöridi. Oba Güljemal. Atasy bilen öýüne gaýtmaly bolady. Aşgabatdan Baýramalyga gaýtmaly bolady. Muny düýenesi kim alady? Maral Agaýewa. Hawa, ular bir kwartira tutadylar, şu Maral bilen bile boladylar, şo kwartirada gyzlar bilen. I Maral Agaýewa owa ugowarit ededi, den roždeniýa bar dedi, daway bile gidemiz gir. Atasyna hem ugowarit ededi, atasyna hem ýaňky zadyň, Güljemalyň. I bular hawa galadylar bir gejelik. Ony alyp gidediler, bu gidedi, hawa düýenesi bilen atasy Baýramalyga gaýdady, a bu şo gije şo den roždeniýa gidedi. I daň bilen, daň bilen Şo ýaňky Maral zwanit ededidan aýdady. Atasyna zwanit ededidan aýdady, gyzyňyz gitdi. Nirä gitdi, nime gitdi, düşünmedi karoçe atasy. Hawa, i ýaňky mujik toplanady, şartda gaýdady, i dostlaryna hem zwanit ededi, daway baraly, bileli nime boldy, nime koýdy. Gelediler, ine şu ýerde adresi bar, Olimpiýskiý gorodok, owat, on birinji dom, üçünji etažda. Garaňlar, adam Baýramalydan geledi, ýetişedi. Wot predstawte sebe, atasy Baýramalydan geledi, gyzynyň Hawa, ölüsini hem göredi, ýokara çykady hem göredi. Hawa, to şto öý kwartiranyň içi kanaka halda ýatan, nimeler bola, nimeler bolup oturan hemme zady göredi. I muňa следователь сообщать etmedi. Organdan zwanit edip aýtmydylar. Muňa kyz zwanit edip aýdady. Представьте себе, блин. Ýaňky göredi, kyzyny göredi. Hawa. Kandy agyr. Bilesizlermi? Ýa akşam koýy gaýtdyň kyzyňy, daň bilen saňa zwanok geledi, hawa kyzyň gitdi däp. I hawa. Ýaňky mujik kyzy sora başlady, nime boldy däp bu kwartiranyň içinde. Hawa. Men aýdyp bilmen diýdi. Men aýdyp bilmen diýdi. Okey. Hawa. I başlaýdy bu sledstwiýa başlaýdy-da. Ýaňky kişçanyň sledstwiýasy başlaýdy. Hawa. Hiç kanaka netije ýok. Netije bermediler. Ýedisi siz gidiň, jaýlaň beçäňizi diýdi. Ýedisi bolsun diýdi, owa kyrgy bolsun diýdi. Bize ýedisi ýedisini ötürip, dokuzyny ötürip geleweriň karoçe. Ýaňky ýedisini ötüredi, owa märekelerini sowady geledi, ýok, kyrgyny ötüredi, ýok. Ýyly öti gitdi ýalyam netije ýok. Haly bügüneçe netije ýok. Şo Güljemalyň. Iki gün galandy dogum güni dogum güni bolmasyna. Nime diýdiler bilesizlermi sledowatiller? Özüni zyňdy. Özü özüni zyňdy, owa. Özü winowat. Hiç kim günäkär däl. Okey. A nime üçin o o ýanda şunuňky tek öýüň içi suradyýam bar kstati bizerde da onuň. Polnustýu öýüň içi butulka, şişe, uruş uruş bolan bu sto prosent görünip duran dagynyp ýatan öýüň içi. A bu nime? Atasy şu şu ýandaky adamlar ýandaky dostlary gören adamlar aýdady o öýüň içinde uruş bolan, oturyşma bolan, uruş bolan. Sledstwiýe wyýasnýatsa ededi-de. Sagdan soldan soralady, eş zat edediler, tanyş bilişlere aýdyberediler o nime bolanyny. Swidetiller zada aýtdyrmydylar-da, mentlar mentlar aýdybilmediler, amma sagda solda aýdadylar. Hawa, gyzy butulka bilen urupdylar, stakan bilen urupdylar, arak içip ýüzüne sepipdiler. Hawa, urupdylar. Nasilut edipdiler gyzy. Otopsi. Otopsi, otopsi. Nime aly şoňa eddiler? Tak, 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 tak. Otopsiýa emes. Nime ediler aly? Gyzy barlydylar-a. Sizler ýazyp goýbereňler haýyş watandaşlar. Otopsi türkmençesi nime bolady? Nu karoçe wskrytiýe. Ha sudekspertiza wo sudekspertizada ýazylmagan iznasilt edilenmi ýokmy? W perwu oçerit gyz beçäni şo nakazada obizatelno na nasiliýe barlydylar neme üçin ýazmapdylar? Eto w perwu oçerit. Wo wtoryh neme üçin bir ýylyň içinde bir ýylyň içinde Netijelendirmediler muny. Neme üçin na tarmazah gidip oturan? Prosto bilesizlermi? Poroý meniň aýdasym geledi-de, oýanyňlar, oýanyňlar dimizde. No neýse, oýanmasak ine şunaka zatlar bolup oturan. Daway, dalşe ýa skažu. Bu gyz öldi. Bir ýyl, bir ýyldanam uje ötdi. Hawa. Lýuboý birimiziň gyzymyz bolup biledi bu. Köpümiz, şu ýerde azy meniň efirimde oturanlar köpüňiz sizler ýa Tursiýada, ýa Rossiýada, zarubežde beçeleriňiz bir ýanda. Gülälek Rozyýewa, Gülälek Rozyýewa enesi, hawa. Beş beçäniň enesi. Adalat tap bilen ýok. Bir ýarym ýyl, a, bir, bir ýyldan ötdi ine. Adalat tap bilen ýok. Kyzyny öldürenleri kim öldüren bolsa jezasyny çeksin de oturan ama hiç kanaka kömek ýok. Bu türkmen hökümeti tarapyndan na tarmaza. Teper smotrite, samyý важnyý momenty. Garaňlar, samyý важnyý momenti şu ýeri. Bizem muny nerden eşitdik? Ine şu sluçyny, ine şu. Şunaka adalatsyzlygy, prosto beçeniň ölmesi, şu güneçe rasledowat edilmemesi nerden öwrendik? Nurmuhammet Annaýewiň efirinden. Şo hatyn imенно şo tema hakynda gepleşilip oturanda, adalat hakynda gepleşilip oturanda geldiler, geldi hatyn, cesaretini toplady, men bitti ene dedi, meniň dişim bar dedi, meniň kyzyma deýän bar bolsa men sizleri dişlimen dedi, çykdy dana, takyr-takyr aýtdy. Düşlesem. Na danny moment bütün media prostranstwoda aýdylyp oturan, aýdyldy i aýdylyp oturan i haziraça bize muny kak aktiwistlarda, aktiwistleriň obşestwasy bolupda bize muny na plawu tutup otupmyz. Suwuň ýüzünde tutup otupmyz, çomuzdyramyz ýok, ýatdan çykartyramyz ýok. No bitte minus bar. Minusam emes. E, minus, это большой minus, no halkymyz, sizler, hormatly watandaşlar, hormatly izleýjiler, sizlerden poddežka ýok. Bilesizlermi näme üçin ýok? Sizleriň korkaklygyňyz, вот честно, да, это большинство обращаюсь, да, hawa, hemmesine emes, но это большинство. Şu Gülälek gelneje lýuboý bitdeňiz ornuňyza, lýuboý bitdeňiz prosto ornuna durup görüňler şonuň. Lýuboý bitdeňiz. Durup bilmisler. Toba dawat diýseň, dogrumy? Dämi? Lýuboý biriňiz aýdyp toba dawat-ow. Beçe ýitirmek ne demek ýa? Dogrumy? No hatyn çykdy, döwlet bolsun dedi, owa, hökümet bolsun dedi, owa, diktator bol, kim bolsa bolsun dedi. Men aýdaman dedi, i hakkymy talap edemen, i kyzymyň kanyny ýerde koýman dedi. Jesaret bilen çykdy ýa. Dogrumy? Bizerem aýak aldygyndan aktiwistler, bütün media, bütün media, Türkmen News, Chronicle hemmesi aýdyp oturan. Sizlerden poddežka ýok. Neujeli şo hatyna Bizler blin wot ne možem podderžat a. Şonuň aýdan ýerlerini paýlaşy bilemiz ýok. Neme üçin şo zat hakynda aýdy bilemiz ýok. Ynanyňla maňa bitde ine şunaka wot şu şunaka situasiýada halk arkamyzda dursa, halk şu zady aýdyp, şu zady paýlaşyp destek çyksa inanyňla maňa şu ubiýca hem tapylady öldüren hem tapylady bilesizlermi hoti bizlerde predpoloženiýalar bar ine Kemal Rejepowyň karoçi nu ladno aýdyp oturmaýyn uzatlar wagty geledi aýdylady no garaňlar Bizler, ne to što bizler, hemmämiz el-ele bolmasak, eşidopslam, ine şunaka, şunaka bir giden Güljemallar gidedi. Bir giden, awa, kyzlar ölüp-ölüp gidedi. Prosto sessiz ölüp gidedi. Bilesizlermi? Sizleriň beçeňizi, klýnus, ne to što beçeňizi, semýaňyzda lýuboý birini şu hökümet, ine munaka Rejepowlar dedi, ýa ne bilim şoňa ýakynlar, ýa mentlar, ýa başga birileri lýuboý bir zat ede biledi. Потому что media ýok. I media wot ine bar degeli bizer, ine bizer bar, bizer sizler bilen. Dawayte şu zatmy, daway şu zady aýdamyz, koýamyz, Vsyo el ele prosto podderžiwayt däýen ýagdaýda sizler etmeseňizler bular istediğini edediler. I edibem gelip oturtdylar-ow. Ine, ine şu güneç edi gelip oturtdylar. Hı, Güljemal gitdi. Ondan başga bir giden beçeler bar. Ýaş sportsmenlarymyz bar. Ýaş beçeler bar. Tursunbaýew. Gitdi sportsmen. A o aýry tema. No. Garaňlar. Şonuň hem ene, e, mamasy, bubasy. Hawa, çykyp, hawa, ene-atasy çykyp ýyglady. No halkymyzdan hiç kanaka bir destek gelmedi. Watandaşlyk görewiňiz bar sizleriň-ow. Bilesizlermi? Grajdanskiý, kak это nazywaýtsa, grajdanskoýe prawo što li blin. Bilesizlermi, sizlerde hem bir görew bar-ow. Podderžiwaýte, delajte. Media bolmasa, inanyňlar, Şomentlaryň, lýuboý na şu sferada işli duran adamlaryň bar-a, bar korkan zady media. Şu diktaturanyňam korkan zady media. Eger-de eleştirmeseň, eger-de şulary naprýaženiýada tutmasaň, inanyňla maňa, prosto izdewatsa ederler-ow. Şu gyzyň nime günäsi bar? Ine şu Güljemalyň. Hı? Nime günäsi bar? Nimşe etdi bu? Prosto ýalňyş wagty, ýalňyş ýere, ýalňyş sagatda baran. Beçäniň üstünde izdewatsa edipdiler o. Gözlerine urupdylar ýüz Sizler men bir efirde görkezdim owa i zatda hem mende wideo roligi hem bar girip görüp bilesizler erkin garaýyşda men odnogo ne mogu ponять do kakih porov a bizleriň üstümizden wot tak budut izdewatsa Bitte çykyş bar. Bitte çykyş bar. Это sosialnyýa media, vsё. Facebook, Instagram, Twitter, Youtube, TikTok ine şu platformalar bizleriň çykyşymyz. Bular şondan korkadylar. Bilesizlermi? Başga korkan zady ýok. Eger-de şu gün şu Gülälek gelnejeni podderžat edebilmesek, to erte, erte sizlerde hem bolup biledi. To erte sizlerde hem bolup biledi. Islere hem, wot men sizlere otweçaýu aýdyn, Iminno şunaka atnoşeniýa bolady. Kandy sizler hazir bu hatyna atnoşeniýada oturan bolsaňyzlar, iminno şonaka atnoşeniýa islere bolady. Halk tarapdan. No, men bilinmän, neme üçin Kazahstan, kazahlar saltanatyň wot ine şu situasiýasyny to şto öldürdiler, aýdymam ýazdylar. Ynanaslarmy, adamy Didik didik her kim kommentirowat etdi. To što on blä on konçennylygyny bara şizofreniklygyny ponimaýete každyý komu ne len lýub hemme blogerlar oturyp owa prosto na psihologiçeskiý portretini çekdiler şonuň ponimaýete wes Kazahstan aýtdy Narin situasiýasyny bütin Türkiýe aýda oturan lýub açyňlar hazir tik tok lýuboý platformany tolko Nariniň temasydyr. Gelemiz türkmen halkyna bizere kyz öldürildi. Jenaýaty eden adam tapylmaly, şu jenaýaty eden adam tapylmaly, jezasyny almaly. Ýok, özi winowat. Kyzy realny urupdylar-ow, romal baglatdylar, kelleleri görer tegemez. Ýok, özi winowat. Ýany bu otopsisinde-de zadynda Hany nirde ýazypdylar? Ýazmadylara. To što iznasilovana ili net, izbita ili net, bütün teninde bütün teninde gök. Men men sizlere bir zat aýdaýmy? Bu gidişimizde bu gidişimizde feodalizme dogry gidip otyrmyz. Ot çest ilerleme hijem garaşmaňlar. Realno aýdyp otyrman sizlere. Ilerlemä garaşmaňlar. Bolmydy ilerleme. I ýogam na danny moment. Düşünesizlermi? Eger-de eger-de bir adam oturan adam keýfine görä hawa kanun çykarsa, kitabyny öpdüribilse, to держитесь. To a ýyglamaňlar to što meniň kyzyma bir zat etdiler, oglumy bir zat edip basdylar, hawa nespravedliwo. Garaşmaňlar. Bolmydy, gelmedi spravedliwost. Şu hökümet bilen sizler nikogda w žizni spravedliwost tapyp bilmeýsizler. Bolmydy. Şu gün şu Gülälek gelnejemizi podderžat etmesek. Gülälek Rozyýewa beş beçeniň enesi. Hazir dört beçeniň enesi bolup kaldy. Kyzyny ýitirdi. Kyzynyň bitte meçtasy bardy. Tikinçidi. Prosto bitte tseh açmakdy. No ony uwy hawa biri aldy janyny e büýün raslet etjek ýok. Adalaty ýerine koýjak ýok. Adalaty ýerine koýmak üçinem bizleriň halkymyzda jesaret ýok. Podderžat etmäge. Podderžat diýende kanda ediler bilesizlermi? Giresizler lýuboý biriniň kanalyna, aktiwistleriň, žurnalistleriň, lýuboý biriniň, Nurmuhammet Annaýewiň, Talyp, meniň kanalym, Nursoltan Taganowa, lýuboý, lýuboý bitta aktiwist iminno şuny ili bloger aýdan bolsa, alaslar rasprostranit edesizler. Şonaka bilen, şonaka bilen bizler bir zat edibilemiz. Nimemiz kem bizleriň türk halkyndan? Nimemiz kem bizleriň kazak halkyndan? Nimemiz kem başga döwletleriň, başga başga halkdan bizleriň nime tapawudymyz bar? Bar deseňizler bitte tapawut bar, korkaklyk. Wsё, başga başga tapawudymyz ýok. I bolubam bilmedi na danny moment bilesizlermi? Şuny kitek jesa eger-de sizlerde bolsa Allah korusun koneçno. Eger-de sizlerde şunaka iň ýakynyňyzy ýitirseňizler prosto bitta soragym bar. Jesaret edip çykyp şuny aýdyp aýdyp i adalat sorap bilesizlermi şu hökümetden? Ýok. Amma bu hatyn tapdy. Amma bu hatyn tapdy. Sizlere нуждаться edip oturan. Bilmen kim hawa kanaka pikirde no inanyňlar maňa egerde size türkmen pasportyňyz bar bolsa her an sizleriňem başyňyza gelip biler bu zat. Nikto hiç kim hiç kim ne zastrahowan bu zatdan. Hazir bir giden töhmet atjak bolasla bu narasta beçe. Hawa, Aşgabatda nime işi bar? Atasy bilen işläp ýöräýenti. Atasy bilen. Atasy şu ýandaty. Düşünesizlermi? Bizleriň Türkmenistanyň botlary inanlaka bizlere garşy wapşe media garşy işleýdir onlar sraz karalama kampaniýasyna geçediler. Bermäli izin. Bermäli şu nakazada ýok. Eger-de bizer demesek, her kim men dese, hawa, maňa nime deseňizler, erte birigün başyňyza gelende, hawa, geç bolup galady. Şonuň üçin hormatly Türkmenistan halky bitte çykyş bar. Şu bütün bolup oturan zatdan, это media, это paýlaşmak. Watandaşlyk borjuňyzy ýerine ýetirmek. Sizleriň watandaşlyk borjuňyz gördüňizlämi bitte türkmeni depo tutdylar. Nespravedliwy ýere. Ýok prosto depo oturan bolsa hem ýetik. Snimat edesizler. Paýlaşaslar. I prosto aýtjak zadyňyz Türkmenistan hökmedi garaňlar. Ine şörde şörde owa ine şunaka şunaka ýerde ine bizleriň watandaşy depo tutdylar. Polisiýa işgäri bolsun graždanskiý bolsun tapawudy ýok. Buzada ünüs çekdirmeli. Hökmet şonda işledi, hökmet şonda ededi. Bolmasa nikogda w žizni etmedi. Açyňlar Türkmenistan mediasyny 32 ýyl ne 33 üçünji ýyla gidedi. Kim öldi? Bitta awariýa görkezdilermi? Hä? Günde awariýa bolady Türkmenistanda. Hä, soňky kätde awariýa 9 kişi öldi. 9 kişi. Siena bilen Camry çakyşdy. 9 kişi öldi. Görkezdilermi? Ýok. Görkezmediler hem. Потому что потому что bilediler. Понимаете? Не считает sizleri türkmen halkyny za людей. Просто za людей не считают. Şonuň üçin надо подумать. Как мы живем? Hawa. И Bile men wot çesno şunaka köp ölümler bolup oturan. Köp ölümler bolup oturan. Ama bilesizlermi bu ene-ata kanaka bolup kalan o bize ene-atalar. Hä? Kanaka bolup kalan ene-atalar wot çesno. Eger-de ene şuny tek Gülälek Rozyýewa tek bolubilmeseňizler bilinmez. Ýok görjegimiz bar a Mesler Aýdyn aly bar öňümizde. Aly görjegimiz öňümizde. Ladno bir ikide kommentariý okaly. I soň asta ýuwaş. Aleýkim salam. %1. Ayşe bizde sadece ruhu ölmüş insanlar ýaşaýar. Может? Может şonda podawlýaýşiýe bolşinstwo. Za wseh aýtmaly. Hawa. No, imенно şo şonaka köp boldugy üçin i biýankilerem ejir çekedi. Edam ol, e, karoçe, idam bolsun da, karoçe. Idam bolsun, ýa ölüm jezasy gelsin. Во-первых, bara wot, kak was tam, niýe neden, niýe neden, garaň. Idam bolmasy üçin adalatyň birinji ýerine gelmesi gerek. Dogry düzgün sudlar bolmasy gerek bizerde. Zakon işlemesi gerek, şto toçno şu öldürdi, toçno şu winowat, dokazat edip soň owa idam berseňizler berebermeli. Ponimaýte? Dlya etogo wot takoý zakon ne werti ne gorizontalnyý, a wertikalnyý bolmaly. E, fu, pardon, ne wertikalnyý, a gorizontalnyý bolmaly. Ýüzümizi görkezmän adalat adalat isläp hemmämiz wideo çekeliň. Bolady. Bolady. Eger-de çeken çekine oturan bolsaňyzlar da da Güljemaly lýuboý bir zat da bilese Güljemala adalat isleýäs owa. Öldüren tapylsyn deňler. Aýdybilesizler, pažalsta. No Güljemalyň kany ýerde galmasyn. Galmasyn. Eger-de şu kyzy arkasynda durubilmesek, halk bolup, enesiniň, semýasynyň arkasynda durubilmesek, groş nam tsena bara, otwçaýu mesler aýdy. Halyk, eger-de şunuň yzynda durubilmesek, mesler otwçaýu aýdy, al muny-da köp Güljemallary ýitiremiz. Köp. Вечер добрый. О чем он говорит? В Туркмении справедливо, как, э, как клоун, э, клоуны прыгают перед, перед президентом. Neyse. Türkmenistanyň graždanlaryna başga sistem uygulanýar. Alişer bizdeki zulum Kazahstanda, Özbekistanda ýok, özbeklerde ýok. Garaňlar. Neme üçin ýok bilesizlermi? Давай честно, да, вот men не буду врать. Özbegistanda, Kazahstanda, Gyrgyzystanda, lýuboý sosedimizde sosialnyý media bar. Çykardylar aýdyp bilediler. Ombudsmenlary bilen gepleşip bilediler. Pogon göterediler, polis diýmiz bizler, polis, polisiýa. Bizlerden polisiýa boldy, mentlar. Mentlary uradylar. Mentlardan dokument soradylar. Türkmenistandaydy bilesizlermi şuny? Hormatly izleýjiler, hormatly türkmen halky, türkmen halky. Sizler гаишник aýdyp bilesizlermi? Prosto sen maňa dokumentlaryňy görkez, men saňa ynanam ýok, sen ГАИ emes, men saňa ynanam ýok diýip bilesizlermi? Hoti çölüň içinde öz собственный maşyny bilen duran гаишник aýdyp bilesizlermi? Ýok. Maalesef. Hawa. Aýdyp bilimiz. Aýdyp bilimiz emes, aýdyp bilmediler. Вот так скажем. Düşünesizlermi? Sen nezakonno durupsaň debem bilmediler. Yüzde men 100% uwerin, 90%. Только 10% belki aýdady. A tak galany aýtmady. Prosto-naprosto kança bermeli diýdiler. Radaryny görkezende. Ne Türkmenistan halky do çego gorkuzylan. Türkmen diýseň esgerenoklar. Neme üçin? И смотрите, в плане того, что bizlerde hakkymyz ýok, daşary ýurtda hem, Türkmenistan içinde hem da, men соглашусь, hakkymyzy elimizden alypdylar. И başga döwletler hem biledi то, что Türkmenistan halk Türkmenistan watandaşynyň arkasynda türkmen hökümeti durmajaklygyny, imi Türkmenistan hökümeti durmajakdygyny bu bütün dünýä biledi. Şonuň üçin owa, насчет этого да, я соглашусь. Но bizler кое-где, bizleriň прошлымызда, bizler Selçukly, owa, тоже неправильно, да, gylyçda, kanda, но şo прошлымыз как-то bizleriň taryhymyz bizleri спасает, да, а, о, Selçuklar, да, блин, такие были. Вот да, вот здесь и да. Şonuň üçin не все так просто, да, şunda aýdaly da, не все так просто. Не уважают, daşarda hem, içerde hem, потому что bizleriň hökümetimiz şundaydy bizleri bütün dünýä tanadyp goýan. И şu ülkede oturan işi hem imенно görüşüňizde. Tak. Bir-birini uruşdyrýan politika ýöredip oturanlar hökmet ganhorlar. Hawa, özbege özbek diýdi, Taşawuzdakylara özbek, Çarjowdakylara şatyr, hawa, Marydakylara marruk, Balkandakylara ballym, ýene başga bir zat. Hawa. I şonaka edip Aşgabady aýry koýup oturan. Halkyň arasynda problema wrode by ýok, aňa düşünjesi ýeten adamlaryň arasynda. No, ponimaýeş, jahillerimiz köp türkmen halkynda. Hawa, şolara gyt zat berse, gazy ber koýberse, sen şatyr diýdi. Hawa. Sen çokaý diýdi, sen özbek diýdi, sen buluş diýdi. I soň hawa, pa nasionalnymy gidedi bizlerde söýüşler. Prosto şo zada garamaly emes, wнимание obraşat etmeli emes. Aleýkim salam ýagşy ma Mahsun Mahsun ýagşymy hä Nu ladno karoçe hormatly izleýjiler hormatly Türkmenistan watandaşlary podpisywaytes bu gün mende bu kadar spasibo to što geldiňizler podpisywaytes paýlaşyňlar podержать edemen deseňizler pažalsta şu wideony paýlaşyňlar Hawa youtubedakiler tiktok sizlerem youtuba poprosu poproşu was i şu günlük şu spasibo sizlere şto geldiňizler indiki efirde görüşinçek özüňize ýagşy garaňlar spasibo.